Salam dostlar. Salam vatandaşlar. Ben soňky wagtlar internetde videolar zatlar koyup ýürepdiler daşary ýurtda. Osnovnoy bolsa hem Türkiye'de. Bu vatandaşlarymyzy hem hemmesini hem görüp ýürepmiz, bilip ýürepmiz. Uzatlar eder, edip, uzatlar kanak uyalmayın ederdiler. Özleri kanak adamlığını özleri bilmemiş olar. Halkımız hem şul adamların arkasına düşüp yürüyecek olsa bilem yok kanakan boladı. Bu adamlar hemmesi hem tanınıp, bilinip yürüyen adam. Özleri öz gününe uyalıp yaşasın. Bunakan edip izine adam toplayacak olup, miting edip, zat toplap, bunlar edip uruş, dava, cencel ettirecek olup içeride. Halkımız şolara karsa bilem yok nime oladı başka.